Çıkaran aydımlanmaň hemmesini daşary ýurt sorap ýürege düşýär. Oňa da gaharym gelýär. Gödök hereketler etýär. Awraýly biz kimdigimiz bilýän mowzat diýen ýaly biz olardan hem özümizi ýokarda görýär. Şoň üçin bermedik. Annemeleden azık aladalar wadım näme? Ya sen bilen söýüşdüm jere. Aýtjak. Häzirki wagtda nomer azyn aydym diýsem ýalňyşmyýas. Onu arada bir nagly salam aydymyny soraýar. Özüne görä jogap berip goýdy. Rubrika şiithana bilen dowam edýär. Çıkarılan aydymlaryň sany az bolsa da jany bar. Kimdir öýdýäňiz aydymlary dinläliň. Seni inni sevmeli gelme, kıysemeli gelme, seni sevmen deli. Ömrümün sonuna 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 çilli soğuma soğuma, soğuma soğuma çilli sevmeni. Dönme dönme yanma ne bana söyle, yanman mı ya da dönme dönme. Oh my love, something beyond Ben senki, Osman and the land. seninki. Senden, senden bir aleyküm, senden seviyorsam yanımda yok benim meselem. Yok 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 yerim tutunan bulurum. Jeren Halnazarow ýüreginde Mikey bilen Jeren ýanyna gidelim. Bekan, Jeren salam. İlkinji sorag siz nirede we näme tanışdyňyz? İlkinji işen aydymyz haýsy? Mekan bilen ilkinji sapar Mekan çargyly bilýäňi? Mekany bir sapar konsertde aýdyp durka dinledim. Onuň aýdýan aýdymlaryny ütgeşip gördüm. Gulagyma bir hil hoş çykdy da aýdymlar. Onuň Mekan sağlam aýtdy, şunu ýaşa menden nomery torat artyp gelip şowatlar. hawa. Ben o tanamakdym onu. Meni Mekan tanamakdym. Onuň Mekandan soradym, şeýle aýdymlaryň kim işledi? Eger mümkin bolsa diýdim, tanıştyrsaň nomerini berseň diýdim. Şoň bilen studiýasyna geldim. Studiýa geldi. Gurrun näçinji ýylla? Näçinji ýyl? 2018 19-da geçýän töwre da ara şu töwre. Birinji işen aydymyz haýsy? 2019-da söýmelän iň birinji işimiz şo. Iň birinji hem iň udaşly iş boldy. Söýmel dälmi? Onu birinji işen aydymyz we ýerine düşen aydymlaryň biri millionlyk boldy. Millionlyk aydymyň söýmel dälmi işençini aýdyp beräýit. Her hil hem aydymyz wakazy bolýar da. Bunam gyfgaça. Jerenin bol golasyny ýazdym. Çağırdım da dinle aydym şeýler aýdyp taýin etdim de. Öňe dinletdim bolýan. O dinletdi soňra başda nemetdi? Bir hili halamady, biz näme halamady şonu? Birinji dogrudanam halamadym. Aydym men üçin stil ütgeşip geldi. Men öň kaýdýan aydymlanma meňdeşligi ýok da hiç hili. Bir hili düşünüp bilmedim näme halamak. Bir hili gördüm onu. O çıkarılı da diýdim bir hili nemetdi de soň goýuly şol aydym şonu ýaly onu. Burdan konsert, burada da konserde aydym gerek jeren gelmeli, sen aýtmaly da diýip. Ne çağırlı bolýan bir näme etjän ben, näme etjän ben şol aydym bolýaly, aýdaýyn diýip. Konsertde şeý diýip aýtja bol aýdymy. Şondan soň her kim gollaýar muny, bol aýdym gowy soňam şo konsert barýandyny YouTube'a goýarlar. Imini şo barýandym bar, prosmotr galyp başlaýar da. Bolam düşünýär, bäh, bu aýdym şunýa. O kenni. Ondan soň şol aydymyň klibi işlendi, dogrymy? Şu çöldedem şol Awa, klibi. awa. Ýa. Odan bir klip çekdiler. Kimde düşdüňiz onu ýaşy şowdamy? Ýaşy şowda. Klibim ýerine düşdi. Milliondan geçti. Prosmotram gitdi. Ýa, bir şo wagtyň 2019-yň bet aýdym boldy da trend. Kommentariýalaryňda iň köp duş gelen soraglar näme üçin aydymlaryň arasy uzak, ýylla bir aydym çykarýan, ýöne şo çykan aydym trend bolýar diýär. Hakykatdan hem näme üçin aralar beýle uzak? Sebebi näme? Izle bakım çıkarmayanmazın sebebi misal üçün söýmeli dälmi çykdy. Aýdymy halk halady. Aýdym daşary ýurtlarda isleg bildirildi. Onuň men aýdymyň köpräk dinlenip ýüreklerine galmasyny isleýän. Üstüne aýdym çıkarmany halamak. Şu adam şeýle. Aýdymyň üstüne pikirlenip şeýlerek o gowda etjek bolan birazjyk wagt eglenýär. Ýöne bu özüm ýalty o tarapama. Yaltanyp käwaçyk nemetdi. Onuň. Awa boyuna malya käwat onuň.
Diyecek bolýan näme demede de çykaranlarymyz ýerine düşýär. Daşary ýurtlarda da bilemok şoňa edýän aýdymyz esasy. Çykaran aýdymyz daşary ýurtlarda. Alýam aýdymlary. Sonra ruhsat bilen aýdýarlar. Hawa. Diýen soraýarlar. Daşary ýurt başçylardan haýsy döwletinikiler aýdymlaryň sorap aýdynlar bar. Zeynep ba neme Azerbaycan'da tanalyan bir aýdymçy gyz. Awa şo sorady. Ruhsat berdik. Birden bellen şeýle diýip aýtdyk. Olaram bellede bellep bir klip çekipdirler olaram. Başga da Murat Gamidow diýip bir sorady. Bu aýdymyny gowaryp ondan Kazakstandan we kän ýerlerden soraýanlar bar. Bermeýän ýergeden mam aýdym. Onu arada bir nagly salam aýdymyny soraýar. Beki bellek geçti net soraýandy. Mendenim sorady. Ondan özüne göre jogap berip goýduk. Şu Türk label'dan birden sonra. Türk label'dan soradylar şeýle salam aýdymyny bize berseňiz aýtsak şeýle diýip onu bizim şunýal berden biziň özümizden kol diýeni kaver ýaly edip aýdym şeýle bolsun diýsek ýok öz adyndan çykarjak bolup как будто şolar ýaly gödök hereketler etýär. Biz o awraýly biz kimdigimiz bilýän mowzat diýen ýaly edip bir hilek demet diýip bilýän gödök adetdi. Diyecek bolýan olar şolar ýaly biz olardan hem özümizi ýokarda görýär. Şoň üçin bermedik. Çykaran aýdymlaryň hemmesini daşary ýurt sorap ýürege düşýär. Öz çykaran aýdymymy ilk özümiz lezzetini alyp ýetişmäkek daşary ýurt soraýarda. Oňa da gaharym gelýär. Olar öz adyndan öz aýdymlary hökmünde çykaryp tanalasy gelýär. Biziň aýdymymyzyň üstü bilen. Bizim ony İslam zok arasında. Cover'da aýdymyň afterstykdan Hawa. ýükden soraýarlar. Hawa. Özüniň kiýaletip çykarjak bolýar. Indi bolsa maylawa geldik. Äzirki wagtda nomer 1 aýdym diýsem ýalňyşmaýas. Öz içimizde de daşary ýurtlarda da top chartda da topda durdy. Şol aýdymyň döreýişi barada gyýyskaça we şuňa meňde aýdymlarym gelermi? Döreýiş barada aýtyp bereýin. Jeren Määt bilen aýtýandy birlikde şeýle bile aýdyşyk ýaly deli gyzykly bolsun diýip hemem buň bilen Määt azyk bir hili halk üçin hem interesli boldy bir tarapy aýdymyň heňem ýerine düşdi. Ütköş klatlar etdik, perpef, 2 san perpef etdik aýdymda. 2 san ýerem ýöredi. Ondan diýjek bolýan bul aýdymda men iň nemeden dadym kösenýän ýerim şunu sözün düzürjek bolup kösenlik azyk. Ondan bir şahire berdik. Ýazyp getirdi, aýdyp görýär gelişen o. Göwnümde jaýda bolam jerenem halamad-mädem. Özümiz. Soň ýene birine ýazyp gördük. Olam bolmady. Ona aýdyp gördük. Şunça gowdur diýjek bolýasa bolanokda iň soňuna anne beret. Beti. Alyp çykdy. Başdan näme şunu anne berede bermediňiz? Anne bereden azyk aladylar. Wadym näme? Ya sen bilen söýüşdüm jeren. Aýtjak. Düjükler. Jeren düt beräýdi desem ýa düjükler gatdylar. Men biratdyra, şoňa biratdyra bolanyň. Eýdip anne beredi. Allap ýazdyrdım da. Alyp çykdy. Sözlerim öňümde ýarady. Öňki ýalla emme kit aýdymlar. Şu anne beredi ýazylsa kidem bolýar. Tugalama sözleri ýerine düşýär. Ondan başga da aýdym çykarym şolar ýalydyň. Ondan gowlad etdik şu wagt täze. Nesip bolsa ýetirirler bolar, çykararlar inşallah. Ondan ýa-ki maýla faýdymyň ýene bir daha aýtyp geçeýin. Bol aýdymyň ütköşükligi YouTube'da 19 milyon bolupdyr. Tuç emme nemede alamyzda 70 näçe? 70 milyon. 70 milyon bolupdyr. Diýjek bolýan TikTok'da populярny boldy, TikTok'da da ençeme publikasiýalar boldy. Gatken boldy. Şoň üçin nomer ajyň pasaplaýarlar şu wagt. Türkmenistanda. Onu goloydu ýene täzelik gelýän bolsa, hemmemiz sabyrsyzlyk bilen garaşýas. Sizem hit kanadı daşlaşmak.